Şu ýerde şu ildeşimize bir jogap berip geçeýin. Şu ýerde ýazan seniň ýaly boş gürleýän lebaplylar dep. Lebaply diýeňiz, daşoguzly diýeňiz, maryly diýeňiz, balkanly diýeňiz. Sen ýene-de bärde biraz kulturly aýdypsaň-da. Ýene köp aýdýanlary bar. Marruh, Şatyr, Tat diýip. Sen ýene-de biraz kültürli ýazypsyň. Şuň ýaly zatlar ýazyp, Lebaply, Maryly, Daşoguzly diýip, halky, Türkmenistanyň halkyny beşe bölmäge çalyşýaňyz. Aslynda bizlerem şu Türkmenistanyň territoriýasynda doglan, şu territoriýa, şu Türkmenistan territoriýasynda önüp ösen Hemmämize hem degişli. Maryly, Lebaply, Daşoguzly diýip aýyrmaga gerek ýok. Sizler Aşgabatlylar özüňizi bir üstün yrkdanmy saýýaňyz? Düşünip bilem ýok. Näme demeye çalışýarsyň bärde? Lebaply dep. Soňam Lebaply, Maryly, Daşoguzly diýeňizde bu welaýatlarda bir önümçilik bar. Önüm önýär. Gaz, nebit, ýagny bir önümçiligimiz bar. Ýöne sizde Aşgabatda näme önüm önýär? Bizleriň saýamyzda şu Lebaply diýýäňiz, Daşoguzly, Maryly diýýäňiz, şularyň saýasynda sizler aýakda dursuňyz. Bilýäňizmi şuny? Bizleriň saýamyzda aýakda dursuňyz. Aşgabat Aşgabat boldy. Şu bizleriň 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 topragym topragymyzda çykýan önümçilikler bilen sizler aşgabatlylar aşgabatly bolduňyzlar. Aslynda ony menem size aýdyp bilen. Babaraply aşgabatly dep. Ýöne men onuň ýaly zat aýdam ýok. Ýöne sizler ýagny halky beşe bölmäge çalyşýaňyz. Bu näme diýmek? Boş gürleýäň lebaply dep ýazypsyň. Men boş gürleýän. Türkmenistanyň içindeki bolup duran zatlary kanyşna sizler görüp bilmeýäňiz. Çünki sizler özüňizi üstün irk saýanyňyz üçin görüp bilmeýäňiz ony. Göresiňiz gelmeýär. Ýöne Türkmenistanyň içi gaty gaty erbet. Başga welaýatlar. Çünki sizleri doýdurmak üçin başga welaýatlylar önümçiligini siz siz ýep duranyňyz üçin ýagny bizler boş gürleýän bolýas. Çünki sizler göresiňiz gelmeýär bu zatlary. Garnyňyz doý, garnyňyz dok. Garny dokuň, garny açdan habary ýok diýerler ýa, şunuň ýaly boldy. Adam saýmaýaňyz başga welaýatlaryň adamlaryny, ýaşaýjylaryny. Boş gürleýäň diýä. Men bolup duran, görüp duran zatlary aýdan boş gürleýän bolsam, bolýa men boş gürleýin. Seniň üçin belki boş bolup biler, ýöne Türkmenistanyň içindeki gynalyp azap görüp ýörýänler üçin, Türkiýede gynalyp azap görüp çagalaryna aýry galanlar üçin bu hiç-de boş däl.